Aytqanaga aým dikta ina mutluluk bolan okyldan hasbul bereyim dip bartyklygan diýdi. Bartym diýdi bilmediň. Bundan diýdi jigenem, jimegenem, diýdi taýaqda tüň jakym japdy diýdi. Bir gazan paloýum bap kitkiraksa diýdi. Kimdiki? Sita gap diýdi. Hojok bazdy. Gibi yaşkın çapanlar bilsin de. Inem kerek emas diýen. Men bergende meni maslykdan. Ine hemme barma diýdi, buleler barma, buleler bar diýdi, hemme diýdi. Şeýtip diýdi. Eş. Şunda men onu gap hal bargam, gene selam gaýyp etpam jok. Gene selam gaýyp gapyrgam, hal gapyrarum bar. Gene selam maýly dedim, telefon gagar sawçyny bitkesigen adamga bir 2 metr latasy berelmädiňiz diýip. Wir işaňsyzdan ütüp ketdi, onuňyz 2 mertebe emas, 1 mertebe ilan edip, onu ýalgam oýnuma gasam açyp, onu kıldım dedim. He. Oyam araga çypdy, aýam batyryp jeýdim dip galdy da. Ýylgypjar jeýdim, görebeýdim diýip, barmaýdym diýip, görebeýdim diýdi. Peter akdamyz diýip çykdym diýip nagurga. Şundan bir baran gamjyk. Ha, kulgamam jok, baran gamjyk. Hasiyat diýdim garaپ jap, hasiyat garaپ japdy. Issyk uçakdan altda gyzyga, gyzynyň bu galgydan bu gyzyam ölsin diýip japdy. Inem garaپ jamanda u garaپ japda. Hasiyat inem gebelem aýtgamjykda inem garaپ jap eken diýdim. Şunday garaپ jap, gyzy betler bolsa ýene galyň gaýtyp onaksyn diýdi. Hal issyk uçakda diýdim. Men aýtmagan esam aýtdygym diýdim. Hasiyat meni ýaşy edip ýürüdüm diýdi. Hasiyat o hoýly barakan diýdi. Keyin narlatdy, sırgan diýdi. O